Salam aleyküm. Men Devran. Habarsız galma etmişine hoş geldiniz. Dostlar, başlayan sonra kliplerimize Azat Dönmez filan. Gördün garip. Yadında mı söz veriptin gitmen deyip en sonunu taşlap gittin başkan söyip. Köpten ver dostlar, avadandan täzelik yoktu. Alın onu size avadan halma medvadan allı. Yargınımı alli, inni yürek yaralı. Vaktilleri balli, beni dertlere salli. Ah yar, benim gönlümü alli. Vaktilleri balli, beni dertlere salli. Durdu dayıftan soğuk ederin piyano görünüşü. Avadan dünyani savud ederin. Avadan dünyani men savud ederin. Sana Avadan dünyani savud ederin. Avadan dünyani savud ederin. Hemlara cepten olsa gıyırlar klipi. Gidem geldim tomoşama boyu uzun taşlı kıyılar. Taşları ilvan boyoglu kıyma kalım kaşlı kıyılar. Taşları ilvan boyoglu kıyma kalım kaşlı kıyılar. Dostlar, sponsorçılık bu arada hemmeňiziň habaryny badyreýär. Ýöne araňyzda men goşulyp bilemok, nädip goşulmaly diýseňiz, sponsorstwa ýa-da katıl düýmejigine basyň, düşünersiňiz. Sponsorçılık diýsen dostlar, onňa ullu kan pul öýdüp gorkup bermäň. Şo taýyk düýmejige basyň, ýa-da hemmeden düşünersiňiz. Mekan Bayjaev, ýatla meni. Yatla meni söýgülim geçen günümüzü. Yatla meni ölünkü adamızı. Yatla meni söýgülim geçen günümüzü. Yatla meni ölünkü adamızı. Halk aydın söýüjüleri, ýöreýte siz üçin Hacı Ýazma Medow, Sergazan men. Wagt menden habar zardan. Yar yavney wagt menden habar zardan. Ol yar için terizan men. Ýazberdi Mahmudowdan ene hüdüsi. Gadim bilbil güyen o adyyaly maňa enelerim hüdüsün berin. Gadim bilbil güyen o adyyaly maňa enelerim hüdüsün berin. Maňa enelerim, maňa enelerim, maňa enelerim hüdüsün. Ýadyňyzda bolsa, Jeytunur'un online gepleşigine Söhbet Jumaýew myhman bolupdy we Söhbet Jumaýew şo wideoň aşaňyk iň köp like alan tesiri 3 tanagyna sowgat berjek diýipdi. Garananlar Aggelli Jumaýew we Laçyn Şyhywa. Üçüncü Muratberdi Jepbarow. Dostlar, siz bir de Instagram'dan yazın, Söhbet Jumaýewiň size sowgady bar. Yaşlar ýadyňyzda bolsa 2 hepde mundan fevral aýynyň iň gowy klipini saýlanlypdyk. Birinji ýere eýe bolan Ahmet Atajanowyň Zülpüň seniň diýen klipi eýe boldy. 1000 adama ýakyn ses beripdirler. MP3 aýdymlarymyza gelenmizde Serdar Agaly bilen Agymrat Şah uyam. Sen teci, sen ayı, yüreğimizin şad uyan. Ekli aydınlar, sücü arzular sana. Yintürüm şadlığı, afrayı sen baylığı bol uyan. Dostlar, araňyzda aşağı ýan tanıyanlar badyr öň bir gedek öňkü bölümleriň birine jedelem edipdik. Şol aşokdan çuň manyly aýdyma çykdy. Asmana seretýän. Aşok bilen bilelikde Ezzi Narzes şu yerden geçip dinläp bilersiňiz. Aç, yeni gözün aç, şumman göbak.
Yıldızların ya dıyınman oyun vakt. Geçip gitti durman sen aç. Yeni gözün aç yumman. Aç yeni gözün aç yumman. Gövak yıldızların ya dıyınman oyun vakt. Geçip gitti durman sen aç. Yeni gözün aç yumman. Geçenki bölümde bizi en köp haýsy vilayatydan görýäňiz diýip statistika geçirdik. Birinji ýerde Mar vilayaty, ikinji ýerde Lewap vilayaty. Jemi 4000 ýakyn adam ses beripdir. Malades, aktivni ýaşy. Ýaş talantlaryň arasynda geçirilen bäsleşigi köpüňiz bilýänsiňiz diýem. Şo bäsleşikde bir aýdymçy gyýdymyzy ýadymyzdan çykarypdyr. Ol biziň ýalňyşymyz. Şoň sebäpden Nur Gözel Nepeswany dinläliň. Instagram'da täzeliklerimize gelemizde Söhbet Jumayfyň ýakynyna täze klip bolýarmyş. Assalamu alaykum Nakwan Aydınsan sözleri hem medya tümanynyň agdyby işgärleri. Ene bolsa sanjy günlerden size seni göz ýaşym tuturatdy şekilde aýdymyzy ödürler ine şu wagt merdanjan anlaýyş bilen şonu düşürmüş fursatyny ýalany senden yeter günüň sen kamda öter gözümden her bir akan ýaşym tutar ýalany senden yeter bolarsyň menden beter. Geldik dostlar, iň oğlan şagajyklarymyzyň birine könüler ýatlar şagajygymyda. Halypa bagşymyz Nur Meredowdan Türkmen gözeli. Ay aydın gece gözledim seni, uğrunda koydum yandırdın beni. Yalanlara bakıp atardım dağı, yanırdın aşkında Türkmen gözeli. Yalanlara bakıp atardım dağı, yanırdın aşkında Türkmen gözeli. Türkmen gözeli, Türkmen gözeli, yanırdın aşkında Türkmen gözeli. Türkmen gözeli, Türkmen gözeli, yanırdın aşkında Türkmen gözeli. Yine bir könüler ýatlaly Jos Jumamurat Kasymowdan Zarma Cemal. Yadalıp tere kısmatımdı, nalaştırdı çıdarım. Bir çektirmegin munna, tükünür sabır kararım. Göğünüm senden dönü, yarım Cemal. Dıncır bilim dağıtarar, çelden çele dağıtarar. Gözüm ayıp yumtalar, dönmem Cemal. Indiden beýlek dostlar, yine bir şakajyk goşýar. Bize sponsor bolanlary agzak geçýär ve birinji sponsor bolan Herhili YouTube kanaly. Gollaryň üçin minnetdar dost ve indiden beýlek sponsor bolanlaryň hemmesini agzak geçer. Geldik onda tesirleri okumaly şakajygymyza. Geçenki bölümde birinji tesir ýazan Yüzleş gerçeklerçe salam diýipdir ve birinji tesire he bolupdyr. Döwlet Roziyew ecelerimizi söýýänler like diýipdir, 215 tane like alypdyr. Näzik Allahkova şeýle diýipdir. Lewaply Söhbet Jumaýew ece aýdymyna söz ýok, super diýenler diýipdir, 143 tane like alypdyr. Merjen Ataýewa şeýle diýipdir. 40 000 ýeteliň wagt tazaly tomoşaçylar diýipdir, 35 tane like alypdyr. Dostlar, kim çalasyn, kim çakkan? 40 000 ýeteliň azajyk wagtymyz galdy. Ýaşlar, sawollaşmamyzdan ozal sponsorstwa barada bilesiňiz gelýän we gyzyklanýanyňyz bar bolsa, siz üçin ýörüýte açyklamada, ýagny opsiýada salgysyny goýup geçer. Özüňize golja seredin. Hoş, sag bolun. Kadir gözüm zadam gaçta da gurlawa türkam şoňun sen esasy kestik mestik ýönete. Dur. Zat versin deyip duran. Piyano görünüşü diye. Piyano versiyası. Agon dostlar. Şu yerde şu taýda Bölüp sponsorçuluk diýsem, onu ulu pullu edip bölmän.
Pamukka deyip kop görmeyin diye. O kopuk koyman ey. Nerede kaldık? Ne kan baycay fiyatlamayın. Dostlar, 2 heptemin fevral ayının Sessiz aldım. aziz ailecayadır çekimde durunda var. Nerede kaldık? Sırkıtta kaldım. Yaşlar diye aynı yönü dostlar dedim. Devam. Elbette oldu mu? Bilmedim, yüzünü görmedim. Yüzün görmedim, seni gördün ha? Yok, Hep böyle aydınlarımıza gelemediler. Geçenki bölümde istatistik geçirdik. Statistik diye. He? Natürü. Bilmesin abi, yaz yara. Son aldın ha? Josh değil, Joss. Jos. Normal mi oldu? futbol kan çıkıp Şöyle değil mi? o taraf. Nazir Allah kıva. Ne dedik Allah kıva? Nazir diye. Yaşlar sağ oluş Mahmud'dan odol. Sponsorstu. Bağırdı biletin. Ha. Bize dönerim